Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Ben jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 4-nji awgusty Azat Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigine başlaýar. Hormatly dinleyijiler, hormatly watandaşlar, şu 1-nji awgustda Türkmenistanyň watandaşlarymyzyň İstanbuldaky Türkmenistanyň konsullugynyň binasynyň önünde protest şäheretini geçirmekde ýanşygy üstünlükli tamamlandy. Ýa-ni şo taýda protest demonstrasiýasy dargydyldy. Şolardan biziň watandaşlarymyzyň 10 tutsagyny alındy, saklandy polisiýa tarapyndan. Indi Edil Şuadam bize bir hoş habar gelip gowuşdy. Edil Şuad şoň şeýle biz gyssaly şular ýaly ýagdaýda ýene täzeden efire çykýas. Şol tutsak edilen, ýagny şo saklanan 10 tane watandaşymyzdan 9-sy edil häzir azatlyga berilip boşadyldy. Yine biri olam Serdar Hojanepetov, oňam ýakyn wagtlarda ertir bir gün çykmagyna garaşylýar. Bulurda adwokatlar iş alyp barýar. Indi şu gepleşige de men şol mitinge gatnaşmaga synanşan, emma şo taýda konsullugyň ýörüýte hakyna tutulan adamlar tarapyndan ağırlyk ýoly bilen konsullugyň binasyna salynyp 1,5 saatda biýenjilen biziň ýerleşimiz Farhat Durdiýew bilen söhbetdeş bolýar. Şonu söhbetdeşe çağırdyk. Farhat, hoş geldiňiz. Sağ olun. Salamu aleyküm vatandaşlar. Salamu aleyküm Türkmen halkymız. Menem şumat Allah'ım radağın diyen sözlerine koşulayan. Bugün bir hoş habar bilen hemmemiz degen otur. Şumat degencimizin çägi yok. Şu işleri gurnaştırıp advokatlar, emmezatları getirip bize yakından yardım eden vatandaşlarımıza, aktivistlerimize, jurnalistlerimize emmesine sağ olsun diýäs. Ine bugün emezdir Allah'ım radağı bilen efirde gepleşik alıp barýas. Owa bundan soňra mene efirin gidişinde nesip bolsa galanynda mene görersin. Aw. Indi şu watandaşlarymyza, dinleýijilerimize bir ýatladyk geçdik şu tutulanlar barada şol kimler şolar. Şu taýyk 1-nji awgustda saat 16-da bellenen protest şäheretine adamlar dürlü wagtlarda birazjyk topor bolup bardylar. Şonda ilki topor bolup baran 10 tane adam ýa-ni gaýdyşym ýaly tutsagyna alındy. Olam şol yerli Bakırköy etrap polisiýa müdürliginiň polisiýa işgärleri tarapyndan saklanyp alınıp gidildi. Şol ilkinji topor, ana şo topora Cuma Sapar Dädawaýew, Kamil Abulow, Xannazar Gaýypow, Gadam Täşnadarow, Goşut Orad Kuliýew, Nur Muhammed Annaýew, Enejan Salihowa, Serdar Hojanepetov, Nargize Mehmet Yusupowa we Döwran Annaýew daglar. Şolardan ýa-ni 2 tane zenanymyzy ýerräk goýberdiler. Birini şu gün ilki goýberdiler, Enejan Salihowa, ondan öň 2 gün mundan dol. Bagşlaň şu Nargize Mehmet Yusupowa ilki goýberdiler. Ondan öň Enejan Salihowany goýberdiler. Enejan Salihowaň alınıp gidilmegine o taýda ýa-ni yerli polisiýaň bir hilegärligi boldy. Ondan olar özlerine gatyny agilip bildirilenden soň şonu ilki boşatdy. Sebäbi Enejan başga tutulanyň içinde ýokdy. Ol soňky gelen toporyň içinde bardy. Soňky gelen toporyň içinde şu mitingi gurnamaklyga ýardam eden Türkistan Islam Birligi atly guramaň ýol başçysy Adam Çevik bolupdy. Şoň ýany bilen barıpdyr da Enejan. Ondan sonra ol jöne şol polisiýa ekdilen adamlaryň halyndan habar tutmak üçin gitmeklige islegilerine şol Bakırköy etrap polisiýa müdürliginiň başlygy, şoň ofiseri, şoňa söz berýär, hawa men ýanym bilen gidip bilersiňiz, görkezler şu taýda oturanlary, siz olaň halyndan habar alyp bilersiňiz, jaň edip berýärik habar edip bilersiňiz diýip şonu alyp gidýärdi. Soň onam şu taýda kamera salýardy. Şoň şin bu gatyny ýagilip döretdi. Soň belki ol maskaraçylykdan çekinip belki ýa-ni polisiýa müdürliginiň başlygy belki onu goýbermeli dendir. Şu 2 gün mundan eýem şonu goýberdiler. Ondan soň ýa-ni özüniň 2 tane kämillik ýaşyna ýetmedik çağatı bolan ýa-ni beýleki Nargize Mehmet Yusupowanam şuny ýerräk goýberdiler. Hemem oňur demusma keseli bar eken, o keselinem gözeginde tutup onam goýberipdirler. Şeýlelikde şuň giýişlige çenli jemi 8 tane adam şo taýda galdy. Wagtlaýyn şo izolýatorda, tutsagyhanada saklanyp
Ona minha şol biziň adwokatlarymyzyň eden aladalarynyň netijesinde hem içeri işler ministrliginiň şol ýokary ýol başçylarynyň derejesinde edilen talapdan netijesinde goýberli diýilip hataplanylýar. Ýa inni Farhat siziň öz başyňyzdan geçiren waka barada birazjyk sorajak bolýan. Şonda şo birine barlanyna şol topor bolup bardylar adamlar dürlü topor bolup bardylar ony. Siziň siz ýeki ödüňiz bar ýani ken aýraçynykda şo ýörek bar ýakaňyz konsullugyň edarasyna tarap sizi şo taýda bir katan türkmen ýa-ni bir katany maşyn gelip sizi şo taýda ağlaw ýoly bilen maşyna şoň içindekiler ağlaw ýoly bilen maşyna salyp sizi konsullugyň jaýyna ertýärler da. Indi siz şol adamlar ýüzünden tanaýaňyzmy? Şolar kimler? Siz şonu görseňiz ödüňiz ýüzünde durup şonu aýdyp biljekmisiniz? Owa men şo 1 awgust güni saat 4-den 10 minut geçen wagty men şo konsulsa tarap ýörek barýardym. Şo konsulsa ýetmeme bir 300-400 metr galan wagty o siz edil aýdyşyňyz ýaly 2 tane maşyn dur. 2 oğlanam da aşarda çilim çekip durdy. Men ola oğlanlary lewapda tanaýadym. Ondan bular men gözüme tanış göründü. Soň bardym salamlaşdym bular bilen. Ondan salamlaşandan soň gowma Farhat sen näme etdiň berde? Aýdym şeýle bir hak hukukymyzy soraly bir ýollar açdyraly diýip bir protestamyz bardy. Dokumentalny şonu etmäne gelipdik diýsem, biz hem şoň üçin gelipdik diýdiler. Men diýdim, "Ay, näetdiňiz? Siz hem geldiňiz." "Hawa, biz hem gelipdik." "Ýör beýle ýöreme" diýdim, "Maşynda alyp gidersen" diýdiler we maşyna mindirdiler. Meni maşyna minenden soň gördüm, eller pistoletli, ýanlary bıçakly, 2 adam meni gapdalyma mindi. Maşynda şo rulda oturanam, ýa-ni şo Sadyk Kargon şumat videolaryny görýän. Şiral Tadyk. Olam rulda otur. Hawa. Uje maşyna minenden soň meni aýtdylar pasoýstwaň arka tarapyndan barýas, bastyrýar. Ina şol oglonna, ina şol suratyna görkezäl şu taýda. Şiral Tadyk. Hawa. Edil şol oglan soň arka gapysynyň bardyk berin. Men hayran kaldym da sebäbi öňünden barýan adamlar uje bastyryp alyp gidýärler. Bular näer ýürek bilen arka gapysynyň maşyn bilen pasoýstwaň içine girip barýarlar. Uje şomat bildim men tutuljagamy, soň girdik içine, dördüýümizden düşdük. Soň şo pasoýstwaň howlusunda 4 sany, 5 sany pasoýstwaň adamlar, diplomatlar durlar biziň öňümizde. Olara bu meni götüren oğlanlar aýtdy. Ine diýdi size gerek adam tapdyk. Bir bunt götüren birini getirdik. Alın indi bu sizinki diýip, bular izne gaýdyp gitdiler. Meni elinjek berdiler, gitdiler. Bular soň men şo taýda bir eden işim bir 30 sekunda yeter yetmez ýanymdaky ýoldaşyma telefon edip, olam protesta gatnaşmana baryp meni pasoýstwa aldylar diýip ýetişdim. Başga hiç saýadyp ýetişmedim, elimden telefonumu aldylar. Ve şo meni urup bolandan soň pasoýstwaň arka tarapy şo bağı var birazcık, bağı tarapynyň aýnalary, gapylary hemmesi stralny aýnadan bolan. Oň ýaly tagda zat ýok. Daşary polny görünüp dur, daşarda şolaň eline pul sanap berýänini gördüm da men hemmesini. Şu 3-4 oglana pul sanap berýänini gördüm. Meniň çaklaýyşym boýunça şo taýda. Konsullugyň diplomatlarynyň biri şolara pul sanap berýär. Ana şol ýanky kelrak bolan adam şo konsullugyň orunbasary diýdiler. Kellesi ýylçyr bir adam diýdiňiz da? Awa, şol adam pul sanap berip duranyny gördüm. Diýdim, bu näme üçin bulara pul berýär? Soňundan düşünsem, şo meni satypdyrlar da, şo taýda meni beýleki adamlary hakyna tutdyrlar da, muny şo pul sanap duranyny gözüm bilen gördüm. Dakaz adam edip berýär bu ýerde. Şomat düşündüm soň näme? Ondan soňam izi ine videolarda da görensiňiz, uje 7-8 adam meni şo taýda urmana başladı. Näme üçin urýanlaryny soranymda, şo taýda men videolarym bardy. TikTok'ta paylaşan Türkmenistanyň şo diktator rejiminiň eden etdilikleriniň üstüne açyp çykyş edýän videolarym bardy. Şo her videony goýup, şo videony näme üçin etdiň diýip ejemden ýetip papahaýyş sögüp, pasoýstwaň başda girende kameralaryna meşhurtdylar we urmana başladylar. Soň biraz urandan soň men biraz tapdan düşenimden soň bular telefon etdiler bir ýerik, özleriniň elindäki el telefonlary. Soň Aşgabatda jaň edenlerini bildim. Aşgabatyň içeri işler ministrligine, mehemeniň işgärlerine jaň edenlerini bildim. O taýdan biri men ejemden ýetip sögüp, sen ejemi plan edeýin, sen arkadağımızdan ötünç soramaly. Haramzada diýip men üstüme gygyrdy. Men oňa edil özüniň bir işi ýaly jogap berdim. Meni öldürseň hem ötünç sorajak där senden.
soracak değil deyip cevap verdim. Ondan yine urmana devam ettiler beni. Şeylik ikinci sefer uranlarında ucu huşumu yitiriptirim de men şotayda. Indi şutada bir hili agday var da şunu ödi bir terrorçılıklı bir işi alıp bardat. Şu derecede o cinayetçilik. Indi şu cinayetçiliğin şular ýaly amala aşmagyna belli bir derecede gynansak da şotayda şu Bakırköy etrap polisiýa müdürlüğü dahilli ýaly görünýär. Sebäbi näme üçin? Sebäbi siz baraňyzda sizi goramaly polisiýa işgärleri sizi goraman gaýta sizin öň ýanyňyz baran bir topara alyp gitdiler. Soňam ýygyňyzda da ýörüýte şo konsulluk tarapyndan hakyna tutulan ýanky alyp kelle keserler, puluna tutulan itler, kuşgurly konsulluk tarapyndan olaram şo töwerekde aýlanyp maşyny arkaýyn erkim gelip biziň ýanky başga bir ýerde oturan ýerleşlemede, watandaşlarymyza hüjüm etdiler. Şo taýda bir 3 adam ýenişdiler. Hukukanam şol ýenjilen adamlar Aziz Mehmedow, Merdan Batyrov hemem şo Murat diýip bir goşguly bir ýerleşimiz. Iň erwet ýenjilenem şo boldy. Şo taýda şol ýanky Şirali Sadikow diýilen haramzada özüniň şol Ford Transit katymly şu mikroawtobusynyň içinde doldurup adamdan öz tarapdarlar, öz hemşerilerinden doldurup şo taýyk şu konsulluğun görkezmesi boýunça barabam ödem düşüp şo hüjüm etdiler da. Ine şonam şunu ödemini seredin şu taýdanny şu zatlar bolup durka polisiýa şo taýda hiç ýerde görünmeýändir da şondan soň özlerine gerek adamlar ýygnap äketdiler. Soň ýygyna näme boldy oň bilen hiç ýer gadaklanmandylar. Soňam üstesine de indi bular näme diýip görkezjek bolýar. Şol gurnalan mitingiň özi näme resmi ýanky ruhsatsyz gurnalan edip görkezjek bolýar. Indi şu taýda bir gatyr täsin zatda bir öz boluşdy bir dilluşuň bardy görünýär. Nähili? Şunu gurnan Türkistan Islam Birliginiň başlygy Adam Şevik diýilen ýaşuly. Oluny birinji gedek bular ýaly iş bilen meşgullanyk. Şol adamyň şo ýaşulyň Türkistan Islam Birligi mundan odal gören köp gedek demonstrasiýalar, mitingleri, şular ýaly şäherleri gurnan, guraman ýol başlady. Şo Şewigiň özi. Şo guramasyň ýol başlary. Indi şol şu gedek geçirmediğim öň ýany türkmenler üçin geçirmediğim öň ýany bir 2 hepde töwerek mundan odal amay belläp geçdim men. Şol Owganystanyň İstanbul'daki ilçehanatynyň öňünde şular ýaly bir protest şäheretini gurnap berdi. Şo ýanky şol Türkistan Islam Birliginiň ýol başçysy Adam Şevik. Şoňa ruhsat alyp berdi. Şo taýda biziň türkmen ýerleşlenmez. Owganystan türkmenlerimiz bardy, oňdaşyndan Türkmenistan türkmenlerimiz şolar gollap çykyş etdiler. Şo taýda şo 9 ýaşly bir çagajagyň ogurlanmagyna protest bildirip şoňa da Owganystanyň häkimetleriniň hiç şeýle alada bildirmeýändigine protest bildirip geçirdiler da. Indi men diýjek bolýanym şu Adam Şevik diýilen ýaşulyň gaty öli tejribesi bar. Şular ýaly işler, şular ýaly şäherler gurnamakda. Indi käbirler aýdýar şo taýda diýär şol adam diýär ruhsat almandyr diýär. Ol adam ruhsat alnandygyna alınmagyna düşünmedi ýaly adam diýär. O tejribeli adam. Ol İstanbul'un şäher häkimligine barıp degişli bir bölümine barıp şo taýdan şonuň ruhsatyny alýar. Şonuň ruhsatyny alanna da şo bölümiň adamlary resmiler aýdýar ýönetidiň geçirmeli wagtyňyz ýa mitingi 16 saat 16-dan 18-de çenli diýip ýörüti wagtyn bellenýär. Eger ruhsat berilmedik bolsa olar näde onda anyk wagt kesitleýär. Ýeşen bugün 1-nji awgustdan saat 16-dan 18-de çenli diýip geçirmeli hakyňyz wajyp ruhsat berýär. Indi seredin. Indi bu biziň protestçilerimiz baranny olary ýygnan polisiýa näme diýär? Şo Bakırköy etrap polisiýasy. Bakırköy etrawynyň Ýaşylköy kwartalynda da konsulluk ýerleşýär. Olar aýdýar hamalany seredinde şo Bakırköy etrawynyň etrap häkimligi şoň öň ýany ýanky geçen ay 13-nji iýulda ýürüýte bir karar kabul edip şol raýonyna, şol etrapda köpçüliklerin şäherleriň geçirilmegini gadagan edilmiş. Şo arada ýürüýte kararam bar diýip ina şol soň müdürlük, polisiýa müdürlügi özüniň protokoluny görkezýär. Bolýa, indi şol gadagançylyk barmyşyň. Indi şolaň aýtmagyna görä, şo taýda nomeryna getirýär, şol kabul edilen kararyň nomeryna getirýär. Şolaň aýtmagyna görä, şolaň ýazmagyna görä, şo Bakırköy etrap häkimligi
14-nji iýuldan 13-nji awgust aralygynda şol etrapda köpçüliklerin protestiýalaryň ýa-da köpçüliklerin şäherleriň geçirilmegini wagtlaýyn gadagan edipdir. Bol ýani şolar ýaly gadagançylyk bar bolsa, onda näme üçin Istanbulyň şäher häkimligine ruhsat sorap barlanna, olar näme üçin onda şo siziň protest geçirjek bolýan raýonyňyzda gadagançylyk bar diýip aýtmandylar. Olar habarly bolmaly. Bulan bir tarapy, olar şo maglumaty gizleýär. Ikinciden, konsulluk eýýam has öňünden bilýär. Bir kepde öňünden biz eýýam oglan edip başladyk. Şo taýda mitingin geçiriljekdigini. Konsulluk bilýär. Konsullugam Bakırköy ýa-ni etrap polisiýa müdürligine habar berýär. Şular ýaly şu taýda bize gelip ýa-ni konsulluga howp awandyrjak bolýar. Näme diýip ine şular ýaly protestçiler. Inni polisiýa da habarly. Polisiýa bizim protestçilerimize, bizim aktivistlerimize duýdurmagyň ýerine siz gelip oturmaň, berde bu etrapda geçirmek bolanok bular ýaly mitingi diýip duýdurmagyň ýerine olar näme diýär? Olar höwes bilen garaşyp oturýarlar. Haçan şu protestçiler gelirka, haçan şu aktivistler gelirka bilen bir günä edelip, şey diýip garaşyp oturýarlar. Özleriniň protokoluny da şo görkezlen. Saat 14-den başlap polisiýa şo taýp gödäwçilik etdi diýilip. Inni görýänmi diýmek bilen bar maksady bu mitingin näresmidigini düşündirmek däl, ýa wagtynda habar etmek däl, bizim aktivistlerimiz ýygyna etmek. Ol kimiň islew boýunça edilip bilýär? Elbetde konsullugyň islew boýunça edilip bilýär. Inni sizem baraňyzda sizi halat edenem, şo polisiýanyň işgäri bolmanyrda, indi sizi şo taýda o konsullugyň içine diýip urup öldürmekleri mümkin eken. Ýöne şo taýda bir ofiser goşulýar şol işe. Ol ofiserem polisiýanyň ofiseri däl, özel gullugy diýip bir zat da, ýagny hususy gora gullugy diýip bir zat da Istanbulda hemme ýerde bar, hususy gora gullugy. Ol hiçili ýa-ni polisiýa edarasyna degişirler, bölümde degişirler. Şol adam baryp şol işe goşulyşyp sizi alyp çykýar da. Indi siz şu arada İçeri İşler Ministrligi bilen gurulşypdyňyz da, size öýleri jaň edip öýleri çykypdyrlar. Şo İçeri İşler Ministrligine şu arada habar etdiňizmi? Sizi kim halat etdi? Olaň öýleri gadaklandymy? Polisiýa o taýda öýlerini alyp barşýar da bilen. Umuman şu İçeri İşler Ministrliginiň reaksiýasyna nähil boldy? Men şo İçeri İşler Ministri bilen gurulşamda näme diýipler? Şo başymdan geçenleriň hemmesini bolşaly aýdyp berdim. Edil siziň diýişiňiz ýaly men özel gullugy diýip aýtmadym şo taýda. Sebäbi men özel gullugyny şomat bilmedim. Uruldum, uje kellemem, aňymam ken özümde däldi. Şoň üçin hem polisiýa diýip düşündim men ony. Soň İçeri İşler Ministri menden soranda diýdim, şu bir sany ofiser gelip halas etdi diýdim we şu polislere de şeýle diýip döwdi diýdim. Şonda ministriň aýdan gepi, sen diýdi arkaýyn ol diýdi, dostlaryňam diýdi bir güniň içinde çykar diýdi, çykardar diýdi, men söz berýän diýdi. Şo dostlarym deport bolup gitmeli samolyotunda diýdi, şu posolstwaň garawulundan başlap başlygyna diýdi, hemmesini men özüm deport edip mindirip goýberjek diýdi. Ve bugün hem hazır ýene bir täzelik hem vatandaşlara hem size bugün hem ýene İçeri İşler Ministri jaň etdi, bugün gurulşdym. Şo bilen gurulşamda hepdeniň birinji ýa ikinji günüňizdäki hepde İstanbul'a özü iş sapary bilen gelýänligini we şo sapara gelende Kökman men bilen görüşjekdigini aýdyp geçdi. İstanbul'a gelen wagty. Men şonda aýtdym, ýöne indi men şo adam ýani siziň aýdyşyňyz ýaly men bilmedim. Toşdy şo özelmi, polismi şonu bilip bilmedim. Sebäbi şomat men aňym, özümi duýuşum gowy däldi. Onça taýak ýenden soň, ezilenden soň adam birazjyk pamitin gidýärmi, ýetýärmiken men şomat kim meni halas ederkä diýen düşünje bardy kellemde. Nädip çykarkam şu taýdan içerden diýe. Ýöne hakykatynny biz soň anyklaşdyrdyk da, şo taýyk iki topor näme bar ýarda? İki topor çağırılan güýçler var ya. Birinci güýç şol ýa-ni Bakırköy etrabynyň polisiýa müdürliginiň işgärleri bar ya, polisiýa. Olar resmi polisiýa işgärleri. Olar adamlar ýygnap alyp gitmek üçin bar ya. Olar bir topor ýygnap ekidýärler. Soň şolaň ýa-ni konsulluk tarapyndan alda ýolu bilen çağırılan ikinji bir topor gelýär. Olam 60-dan gowrak adamly topor. Olam şo ýanky hususy gora gullugynyň işgärleri, oňam ofiser şo ýanky ýol başçysy, soň girip şol ilçehanadan sizi çykaran şol konsullukda. Ana olar gelýär. Olaram soň düşündirişine göre hamala alanypmyşynlar şo konsulluk teröristler bir de hüjüm etjek bolýar, gelin goraň diýip şolar alapmyşyn.
Men önem geçenki gepleşigimde de aýtdym da, o tak baran aktivistler bilen teröristler tapawdyna düşünmek üçin ullokan akylyňa ýetip bolmak gerek däl, ullokan tejribeli adam bolmak gerek däl. Ýöne durup oturup şolar bilen gürleşäýmeli. Näme maksat bilen geldiňiz? Nähil çağırış bilen geldiňiz? Bu tordy mesele çödülýär ýa-da. Ýöne olaram elbetde pulu işleýän bir hususy firma işgärlerde, ýa-ni gora gullugy, ol bir hususy edara da. Olara da pul tölenýär, goja pul tölenýär. Konsulluk tarapyndan ýa kim çağırsa şolar tarapyndan. Şoň üçin iň soňunda olaň şo indi siziň başyňyza düşen, sizi şeýdi depge alan soňlar, ýa-ni şo toparyň ýol başlatynyň gorkmagy, hem sizi şeýdi alyp çykmagy, oň özüne soň taýagyň ujunyň geljekligi bilen baglanşykly. Ol şondan heder edip, ýa-ni o ilçihanaň işgärlerine söýüňipdir. Hidiň aýdyşyň ýaly, ýa-ni konsullugyň işgärlerine hem öz ýa-ni garamagynaky işgärleri de tögünen bolup gaýgyran bolup olaram uğradyp goýardyr da. Taýda hiç ile terörist ýok diýip da. Indi şuňa özi ene beýleki tarapdan ýene bir täsin bir zat bolup geçdi da, şu dilli uçukly meseleye gelsek. Şol ýa-ni kaýdyşyňyz ýaly şo 1-nji awgustda şo baran wagtlary şo 1-nji topary ýöne akidilýär. 1-nji toparyň agdalary 10 tane adamdan ibaret. Ony şol adamlaryň adyny şo ýa-ni Bakırköy etraf polisiýa müdürligi tesine konsulluğa beripdir da. Indi buňa özi adamdan janyny hopasyna salmak. Birinjiden ol Bakırköy polisiýa bölüminiň müdüri birinji gedek görenok biziň aktivistlerimiz. Odalam şo protestde baranda bilýär bu Türkmenistanyň raýatlarynyň näme üçin protest bildirýäni, şolaryň janyna nähil hopun awanýanyny bilýär. Şolaryň adyny bermekligiň aňyrdaky Türkmenistanyň bilen garynlaşlaryny nähil hop awanlarjygyny bilýär. Indi şu taýda şolaryň aladasyny edip, gaýta şolar barada, şolaryň şahsiýeti barada maglumaty konfidensial ýagdaýda saklamagyň ýerine bu näde? Indi biz şunça adamy sakladyk, diýerler hemmesiniň adyny, familiýasyny, hemme dokument maglumatlaryny beripdir konsulluga. Biz onu nerden bildik? Şol adlary alan etdiğinem konsulluk ýa-ni öten zamanna arza düdüýär. Öten zamanna arza düdüýär. Olam näýdi? Şoň hamala şoň 1-nji awgustda ýerden ýa-ni polisiýa ýüz tutanmyşlar arza bilen. Indi şular ýaly adamlar geljekmişin, geljek bir de hop awanlar ýa şular bir de hüjüm etjek bolýar. Şonu tutun diýip şol geçen zamanna hat ýadyp şo polisiýa ýüzlenen bolýarlar. Ene şoňa şo ýazylan arzaň kopýasy nusgaty bize gelip gowuşdy. Ene şular ýaly bir bagyşlar. Ene şular ýaly bir arza. Ene şu taýda Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň baş konsullugyň ýörüýte bir iş kagyzy. Ene şu taýda 1-nji awgust diýip görkezlen. 1-nji awgustda ýazylan arza şol. Şo Bakırköy etrawynyň polisiýa müdürligine ýazylýar. Ene şu taýda da 10 tane adamyň ady getirilýär, tutulanyň. Seredin şu taýda 10 tanyň hemme doglan günleri ýazylgy. Näme üçin olary nerden bilýär? Sebäbi şu maglumatlary şo polisiýa müdürligi berýär. Emma soňky 300-üniň anyk doglan günleri ady ýokdur maglumaty. Sebäbi bu 300 soňky goşulan ine Murat Gurwanow, Bayram Allaliýew, Azat Haýtbaýew ol entäk olar bir tutsak edilenden saklananlar arasında ýokda. Indi bular ne edipdir? Şo polisiýa tarapyndan berilen şu 10 tane adamyň adyny goşak etdiň, ine şular bize gelip hüjüm etjek bolýar diýerler, geljek zamanda neme diýär da? Hat ýazýar olar. Hakykatynda olaýan boljak iş bolandan bular saklanandan soň, ondan şolaryň adyny ýazyp düzüp, ine bir de şular hüjüm etjek bolýar diýip geljek zamanda ýalan bolýar. Emma buňa özüne hemen görkezýär şol konsulluk bilen, Türkmenistanyň konsullugy bilen Bakırköy polisiýa edarasynyň arasynda ýörüýte dilli uşugyň hyzmatdaşlygyň bardygyny görkezýär. Özlerim galyp zat düdýärler. Indi bulara oňsyna bir tutsak etdiler. Ondan soň asla şol mitingiň gurulmaşylygy işine de gatnaşmadyk. Asla şol mitinge barmagan planlaşdyrmadyk. 2 tane adamyň madyny ýygynyň şu taýda hepleşdiripdirler. Olam Bayram Allaliýew bilen Azat Haýtbaýew. Bayram Allaliýew asla gurulmaşylygy işine gatnaşmady. Asla o tak barmaklygyny planlaşdyrmandyr. Azat Haýtbaýew häzir şu koronavirus keseli sebäpli izolýasiýada öýünde ýatyr. Olamon gurulmaşylygy işine de gatnaşmady, o tak barmaklygyny planlaşdyranyk. Bular bolsa näde? 8-nji awgustda ýazan hatlary inha bize ýetip gelýäni, bir de şular hüjüm etjek bolýar diýip şo taýp ýa-ni bilen madyny goşupdyr. Ondan şol taýdan Murat Gurwanow madyny goşupdyrlar, olam bäýerden Ýewropadan baran burga. Indi bular näme görkezýär? Ine şu taýtlar şeýle galplykly bir ýödara ýa-ni kaýdyşym ýaly jenaýetçilikli hyzmatdaşlygyň bardygyny görkezýär. Polisiýa bilen konsullugyň arasynda.
Üstesine de şular ýaly garp dokumentler düzülýär. Şuňa ödem eýýäm. Suwutda tutnama hükmüne ulanyp bolajak bir faktlaryň biri. Ine şuňa da Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsullugynyň baş konsuli Murat Seyitmehmedow gol çekipdir. Ine şol ýanky Seyitmehmedowyň hakyky ady Murat Seyitmehmedow gol çekipdir. Ine şuňa ödem bizi üçin ullu hamry deliliň bir görnüşi. Indi bu meselesine indi şu taýdaky video kameralarynyň ýazgylaryny häzir öwrenmeklige deruluk ýüze çykdy. Sebäbi ýyjyhanada boyun almajak bolýar. Ol ýyjyhanaň ýanky bagşlanan konsullugam boyun almajak bolýar bu eden işlerini. Ondan ýanky hakyna tutan ol itleri wa küşgüren itleri. Olaryň şu taýda bolanlygyny boyun almajak bolýar. Ol itleň öýlerim ýok, o taýda hiç kim bilen uruşmadyk, näme etmedik, hiç kime hüjüm etmedik diýip nädir götünjekler otyrlar da. Indi şol polisiýa ýanky polisiýalar ýanky konsullugyň töwereklaryny şol kameralar şogun işledilmeýän hakynda da häzir bir maglumat peýda boldy. Şu arada da Farhat sizde bam bir zat eşitdiňizmi? O men aýdyp beren sebäbi şo güni saat 4-den saat 7-çenli pasoýslaryň işinde kamera öçürildi sebäbi öçürilenme şaýat. Men alyp giren wagtlar kameralary öçürüm diýip içeriden ses geldi. Öçürdüler. Ýöne şo günkü köçede kameralarym öçürilipdir. Onam şo adam Çewi abimiz bilen agamyz bilen ýanky ýaşuly bilen gürleşende bu şo studa ekspertiz ökünde şo kameralar alaly. Bu oğlanlar ýene soň biz tanamaýas, bilmeýäs diýip aýtmasyn diýip nemeden de ýanky şo siziň aýdýan Bakırköy ýanky polisiýa bölümi bar şo taýda. Ýanky bu aýdypdyr şol gün internet näsazlygy boldy. Bäriň kameralaryny alyp bilmeýäs, internet näsazlygy boldy diýip şeýle bir neme dipdirler, red jogabyny beripdirler. Ýöne şo taýda indi internet näsazlygy boldy. İnternet şo taýda işlemeýär, hiç ýer internet işlemeýär diýen ýerde bizim aktivistimiz Aziz Mehmet şo taýda videonu çekip uğratýar. O interneti işleýär da gelip şo köçen interneti işlemeýär. Ýöne o bolan adam şo köçede bolýar. Soň şo ýanky bizim adam agamyzam diýdi, adam çevik ýanky edaraň nemesi dernegiň başçygam diýdi. Menem indi şonu suwutnama edip alyp barjak diýdi. Hakyky internet işlemeýän bolsa hiç ýer internet işlemeli sebäbi ol şo taýdaky internet nemesi nokada işlemese telefonuň internetde mi işlemelidir diýdi. Näme üçin telefonlaryňky işleýär-de, indi şo köçen interneti işleýän okşamy. Indi bu ýagdaýy bu maglumatyny ýakyn wagtlarda anyklamaly. Entek o zatlar hakykatdaram çynmy ýalanmy ýa şo Bakırköy etraf polisiýasynyň ýöne bir başdan soň bu zatlar bastyryp etmek üçin özlerini toslap tapýan adamy eger hakykatdanam şo öçürilen bolsa bardy geldi. Şo internet sebäplen şo taýdaky kameralar işlemedik bolsa da onna bu taýda gaty uly jenaýatçylygyň bir alamatlary görünýär da. Gaty uly jenaýatçylyk öňünden şeýle ýanky tawşytly şeýle oýlanşykly edilen bir jenaýatçylyk bolup çykýar da. Şu ödem yerli polisiýa bilen şu näme konsullugyň arasyndaky dilluşuk netijesinde. Şon ýaly bir alamatlary bar. Indi onuň ýene bir zat bar, indi şu wakalar boljany boldy, birini bular paş edip vurdyk. Sebäbi şo taýda bular pikir etdi, ýanky olan hüjümleden itleri bar. Şu maşyny aýlanyp şol tögereklerde birin oğlunu ýyllamada hüjüm edenler. Indi bular häzir götünjekler internetde de çykyş edip başladylar. Ay biz onlara ýaly iş etmedik, bir de töhmet atýarlar, biz uruşmadyk, eýle-beýle diýip insan boyun almajak bolýarlar. Bolmasa şol Aziz Mehmedow urulanyna şoň ýanyna ýanky Murat Guşguly biziň bir ýyleşmede uranlaryna Aziz şo taýda şol ulugy ýanky Sadykowyň, Şeýraly Sadykowyň maşynyny surata düşürüp ýetişdi, hem ýanky video düşürüp ýetişdi, şoň barmagyny çomoldy, hem söýüp duran nemesine mally, moňa maşynyň nomeryna çenally, şoň neçe şo taýdanam destine bir de uradyp ýetişdi da. Bolmasa soň telefonu elinden gaňryp alyp, onam ýenjip täzeden telefondan sen konsullukdan alarsın diýip konsulluga tapşyrypdyrlar da. Indi şo bizden näýem faktlar bar. Bular başta pikir etdiler, biz ýanky biziň oğlunu ýyllanmaz, olary alyp ýetişen däldir diýip şo şeýdi gillenersi pikir eden bolmaly. Indi biziň elimizde faktlar bar. Ýöne edil şolaň uruşup duran ýerini pursatyny almasak da şoň netijeleri bar. Üstüne ýanky Aziz Mehmedow bular pıçakly hüjüm edip oň ennamyna bedenine pıçak ýarasyny salypdyrlar da.
ol diňe urup ýenişmek däl, paçak garatyny talypdyrlar. Buň özi hasam ýagdaý agyrlaşdyrýar olaň eden günäsini. Indi ýanky tek düň şo şatlyk şyhyf tipi bir kümsük wa Türkmenistanyň içinden özüni bloger hökmünde tanadyp çykyş edip oppozisionerlere, aktivistlere aşyl tagatyp oturan. Şo düň ýanky interwiu alan bolýar, ýanky Sadikovdan interwiu alan bolýar, oňdaşyndan ýanky şo maksat diýip size hüjüm eden ýene biri bar. Şo konsullugyň içinde sizi ýenjenden biri şo maksat Türkiýe ýa-da bilen TikTokda çykyş edýän wadyr. Awa, indi şol boyun almajak bolýar. Indi siz hem şonu öz gözüňiz bilen görenliňiz üstesine siziň agdyňyza diýip siziň diýişiňiz dögönüňem şodugyny aýdýaňyzlar. Indi düýün ana şahatlygyň kanalyna çykyş edip bolekesi ýanky şiir alam öz günäsini boýnalanyp ýanky maksadan boýnalanyp. Indi gel şodan birini şiir alyň öz günäsini inkar edişine seredeliň, şondan bir bölege seredeliň, näme diýenler. Ya o yıkılan mengelerinde de yatayım bu. O öz aralarında uğraş ettiler. Öz arasında siz ne öz arasında uğraş edip adamlara yalan gürülep çağırıptırlar. Neymiş? Türkmenistan konsolosluğunda yayınlar var. TikTok'tan paylaşan yayınlar var. Uçak koyulacak. Neyse uçuk yazılacak. Bunun yerleri yalan gürülep adamlar çağırıyorlar. Onlar öz arasında uğraş şokun ettiler. Ben dünya geldiğimde Kronika Türkmenistan'dan kim var? Bu yalancılardan kim var? Kim var bu yalancılardan dedim adama biz kıskanıp Ece'ne ona asılıp kapa sözler söyledi. Gürledi. Ondan bilem okman kaçıp gitti oradan onlar. Sonra beni bir kameraya çekti. Orada gelip beni hiç kimse kuramam. Yok. Ya bunlara elinde gram ettikleri azı tutmasında görülmüyor o kadarıyla. Türkiye'de görüyoruz hem yalan. Farhat görüşün ýaly şiir aly näme diýär? Şiir aly diýär men niýe olar öýlerini guruşup duranyny gördüm diýen bolýar da daşyndan. Hamala öýde hiç ýyl uruşa goşulmandyşyn, hiç ýyl oglana eritmälmişin otaýyp diňe ýöne teredipdir, otaýdy uruşup durandary görüpdir. Üstesine de ay şol ýanky Kronika Türkmenistan diýip şol ýanky saýtyň adam tabam siziň içiňizde diýen bol gazaklananmışyn, soňam hiç kime elinem degirmeýänmişin, kimdir biri hawa men şol diýip gaçyp gidenmişin, bir giden indi täze bir hikayat oýlap tapýar da. Hawa indi buň öýde näme görkezýär? Bular öýlerini şey diýip bir gahrymandar ýaly bolan bolup merdana bir nemeler kişi bolup baryp ejide ganymlyk edip şeydi we adamlar ýenjik gaýtdylar. Innem ýerinde durmaly bolýan, innem götünjekläp başladylar. Innem terekläp başladylar bagyşlaň bolýan. Sebäbini düşündiler. O Türkmenistanyň etip biläjek işlerini bärde etmäge ýol berilmez. Olaň eden bu işi ullukan jenaýetçilik, ýönemöne jenaýetçilik hem de agyr jenaýetçilik. Indi bulan başyndan uly belan geljekdige ýa görnüpdi. Buň üstesine häzir ýene bir çädelik gelip goşdy. Düýün şugun şo Türkmenistanyň konsullugyna baryp şo taýdan pasportlarynyň möhletini dolutmaga ýüz tutan adamlar gaty giň alyp bilen aktivistlerimize bir çädelik habar berýärmişin. Olam näme hil çädelik? Ömür Türkmenistanyň konsullugynyň gapysyndan adamlar garşylanlaryna güler ýüz bermedik. Bu haramzadalar diplomatik edaraň işgärleri inni hoş geldiňiz diýip ýylgyran bolup olary kabul edip adamlary jaýyň içine salyp soňam şol ýanky pasportlary möhletini uzaltmak üçin alınmaly ýygymlar bar, pul ýygymy. Şonam almadyk bolan bolup şeýle bir erhimdarlyk görkezden ol. Ýok bize ol gerek däl. Biz öz raýatlarymyzy şuninle mumut edýäs zat diýip şeýle bir ýanky neme görkezden bolup bir adam kärçilik bir nemesini görkezden alamatlaryny görkezden bolýar. Görüň. Göne iki günüň içinde bu haramzadalyň durky ýitdi, ýüzi ýitdi. Näme üçin? Ine şo ýanky mitingiň görkezden netijesi. Ine şulaň öz gadan öz gurum dudaklaryna düşmeginiň netijesi. Indi bir billiler bular almatyny ýönemegini aljak däl. Indi bular billiler adam kärçilikli şemeleşmede biziň raýatlarymyzda. Geljekde ýene de almatlaryny alarlar. Ine şoň üçin bu näme görkezýär? Watandaşlar ine şuňy ödi. Ýa-da götünjeklemelerle gaýta şulaň üstüne sürünmeli. Şulary işler ýadatmeli. Şulary bize adam ýaly garar ýalatmeli. Görýänmi 2 gün içinde ýitdi bular. Sizden almaly, hakyky edem kanun tarapyndan almaly, ýygymlaryny içinde almadyk boluşup, ay bizim her döwletiň hasabyny diýýär bu zatlar diýip, beýle birden adam bolaydylar. Beýle birden adamdan aladasyny diýen bolaydylar. Ýok, bulan
ömür etjek zatlar däl. Ýöne inni gördüler, gözlerine ot yakılacak. Bidin mundan beýlägem şular ýaly hereket etmeli. Şularyň gözlerine ot yakıp hereket etmeli. Şulary işler ýaly etmeli. Öz borçlaryny ýerine ýetirer ýaly etmeli. Şonda bular adama meňder. Şoňa düşünün adamlar. Şunu ödenli bir taraftan men gepleşiň başynda aýtdym da, şunu ýaly şowsul tamamlanan miting diýen men söz ulandym da, hakykatynda bir taraftan göräýme ama şowsul ýaly bir waka boldy. Emma beýlek tarapdan şuň beren netijesi gaty uly üstünlük. Şuň beren netijesi şol haramzadalar, şo Türkmenistanyň diktator rejiminiň gurundulygyny özüniň düşündigini özüni düşürdük biz. Biziň aktivistlerimiz şu haramzadalyň özlerini düşürdüler. Inni ýöne bu işi biz iň soňuna şeň alyp gitmeli. Inni häzir biziň ana aktivistlerimiz bular 2 güniň içinde 3 güniň içinde boşatmaga mejbur boldular. Sebäbi diňe bir konsullugyň götünjeklemek däl. Bular şol konsulluk bilen hyzmatdaşlyk edýäni ýa içeri işler ministrliginiň ýerli bölüme ýa götünjeklendir. Sebäbi näme? Sebäbi geljekki sud prosesinde olaňam işine baka berler. Olaňam öýlerini alyp barşyna baka berler. Siz nädip olaň konsullugyň elinde bu adamdan sanaw nirden peýda bolýar? Siz näme üçin bulary terrorist hökmünde ýygna bakdyňyz? Siz näme üçin düşündürüşe şerak etdiň, düşündürä etdiň ýyllaryna uğratmadyňyz? Näme üçin bulary beýdip süýräp berdiňiz? Gaty köp zatdan häzir üstadçylar. Eger üstesine şo taýdaky kameralaram, video kameralaram gösürilen bolsa, onu bilen ýanky etmişi gaty agralar. Inni şu taýda ýene bir ýanky soraw ýüze çykýar. Siz häzir kwat Farhat bir gizliňrak ýerde galmaly bolýan ekeniňiz. Şu özüňiziň nirdedigini häzir tögerek taşyňyza aýdan zok. Şuň sebäbi näme bilen baglanşyk? Näme bilen çekinýär? Şu taýda men gizliň galanmyň sebäbi bize habarlar gelip ýetdi. Şu Adam Çevik'ten beýleki tanadyk adamlarymyzdan habarlar gelip goşdy. Şu pasoýstwaň işgärleri birinji şu polisiýaň ýanyna baryp näme etdi? Şular näme diýen bolsa tapaly ağzyna sygan puluny sorasyn. Biz bereriz. Şular işi yapsın diýip habar berýärler. Olaram adamlaryň üstüne bize habar berýär. Men hem soň olara karşı men diýdim, eger isleýän olsa ağzyna sygan puluny men bereýin, maňa pul gerek däl, ýöne bu işi men alyp çykjak soňraça diýen soň şumat oğlanlaryň arasynda gep ýaýrapdyr. Bolsa da şo sadyk garwan haram itleriniň arasynda olara predlagad edilipdir. $100.000 Farhat tapyp elinje gelip beren adama $100.000 pul goýupdyrlar. Şo $100.000 berjek. Şunu şu iş bolmanka, sud bolmanka getirip biziň elimize bermeli diýip. Şoň üçin men şumat adresimi istadım aýdamak we işni bolýan ýerime de adam ýakynlaşdyramak. Şo sebäpden. Yo bularyň her hili nemeleri, ulu primleri ulanmaklary mümkin Farhat. Birinciden siziň özüňiz satyn aljak bolmaklary mümkin. Siz inisiýatiňizi çykatmajak bolar. Sebäbi esasy şaýatlaryň biri hem esasy ejir çekeniň biri. İkinciden sizi gorkujak bolmaklary mümkin. Şoň üçin hakykatdan hem bu ören çynna kaýagda sebäbi siziň düşen şo ýagdaýyňyz bar. Edil 2 ýyl mundan ozal inha Türkiýe İstanbul şäherinde Saudi Arabistanyň ilçihanasyna şo taýda bir öldürilen Saudi Arabistanyň bir jurnalisti bilen baglanşyk waka boldy. Şuň öňde belli bir derejede şolar ýaly bir wakany ýatlady ýa. Sebäbi şo taýda ýanky şol özel gullugy ýanky şo hususy gora gullugynyň ofiseri şo taýda baryp sizi alyp çykmadyk bolsa, siziň ýagdaýyňyzdan, siziň akwalyňyzdan nähil boljakdygy belli däl. Bu haramzadalyň hemmede okuyuplulugyny gördük da indi bu gerek. Evet, şol Saudi Arabistanyň jurnalistini olar näde öldüripdirler? Şol ilçihanaň içine salyp, şo taýda gaýdyp şondan ýygy sora bilmedi dip onu ýokladylar. Olam soň derine geçirilende şonu öldürüp oň jesedini Kislada ýa-da Aşgarda eredip kanalizasiýa üstü bilen şeýdip ýoklap goýýarlykları belli boldy. Şoň üçin Türkiýeň içeri işler ministrliginiň hem siz bilen şeýle aragatnaşyga girip siziň ýagdaýyňyzdan gydyklanmagynyň özi ýöne ýerden däl sebäbi bular şonu gatyly ýüze garaşylygy başdan geçirdiler. Gatyly ýüze garaşylygy. Üstesine de şo Saudi Arabistanyň döwletine de jeda berilmedi döwlet derejesinde. Diňe Saudi Arabistanyň öte häkimetleri şo taýda bir kuşdany adamy uzak möhletli türme tutsagyny hökm edene boldular. Günäkärlap ana şolar günäkär biz bu wakalardan habarsyzlyk diýen boldular. Türkmenistanyň häkimetleriniň şeý diýmekleri mümkin da. Sizi ýoklap goýuran bolsalar, ay bir de bilem doktuk diýip şo konsullugyň bir katan işgärini jedalandyran bolyp şeýdip goýýarmaklar mümkin. Düşünýärmi?
Ýöne şo Ýa-ni gedek şol Saudi Arabistanyň özüne döwlet derejesinde temmi berilmedi. Oňam sebäbi düşnükli zat sebäbi Saudi Arabistany günwatar ýurtlarynyň käbirleri bilen ýakyn hyzmatdaşlyk taklaýar şol tanyna Amerikan Birleşen Ştatlary, Beýik Britaniýa bilen gaty ýakyn ykdysady, syýasy hyzmatdaşlyk edýän şolaň ýanky taýýurdaşlarynyň biri. Şoň üçin şolaň gorawy himayeti esasında netijesinde de döwlet derejesinde şol Saudi Arabistana şo waka bilen, şol aýlygan şo waka bilen baglanşykly hiç il saňsa da giýirilmedi, hiç il şäheri de görülmedi. Buňa adam elbetde günwataryň alyp barýan syýasatynyň, ýa-ni iki ýüzli syýasatynyň bir alamaty. Beýnen takda. Şoň üçin ýöne sizen näýlim bolsa, Hudaýa şükür diýip bere siziň maňdaýyňyzy getiripdir, şo taýdan çykyp gaýdyp bilipsiňiz. Indi bularam şeýdip her hili primleri ulanýar. Indi şu taýda ýaňy şol maksat diýip biriň adyna da geçdikden şol sizi esasy ýenjenden birem şol bolupdyr. Indi şol günahyny boyun alman, ine şu düýün şol şatlyk şeýhin kanalynda ine şey diýär, men niýe şo wagt asla diýär ýaýlymda türdüm diýär, TikTokda men niýe ýaýlymda efirde türdüm o wagt diýär. Men o taýda bolup bilmegim mümkin näli ine şey diýär, gel şo bölükden şo aýdan bir bölüginden dinläp görelim. Men konsula gitmedik yerimde, konsula barmadık yerimde men şo wagt inte canlı ýaýyn ýatyp oturdum, ýani primo efir. Öýümüň içinde menne suwtnamalary bar. Olarda hiç il suwtnama ýok. Suwtnamany görkezim diýseniz, suwtnamanyň görkezip bilýän. Şeýlekde diýje golýan zatym bular hemme zady ters tarapdan alıp yalan sözler näle diýsem agam özüňizem düşünürsiňiz her bir sözlerini ýekece billi dogry ýok. Iňňär kısmen konsul işgärleri bilen diýdi. Men konsul işgärlerini tanamam. Ine görüşüňiz ýaly maksat aýja men şo taýda ýaýlymda türdüm diýär. Men şo taýda bolup bilmäge hakym ýok diýär da. Indi şuny suwd edip boljak wagtmy şol hakykatdan hem şoň içinde şo wagt şo ýaýlymda turanyny suwd edip bolarmy ýa-da tersine suwd edip bolarmy? Şo taýda ýaýlymda bolmanyny suwd edip bolarmy? Bolar bärde suwd etmek, munyň maksady suwd etmek gataňsa. Sebäbi maksat ýaýlymda pasolstwaň içinde de ýaýlymda oturup bilýär. Ol hökman öýünde oturmak gerekler, ýaýlym açmak üçin ýa ullakan bir usul itil gerekler, elindäki kiçik telefonu bilen geçýär. Bu bir. İkinciden hem maksat şo taýda düýnem efire gelende aýtdylar, 30-40 sany şaýat bar, şonuň sagat 4-de efir ýapýar we sagat 7-de täzelden efirini açýar. Maksadyň muny spesialny men üçin pasolstwa geleniň sebäbi men maksat diňe eden çykyşlaryny bu ýurt gowy, ekonomika gowy, hemme zat gowy diýip bize ýalňyş maglumatlary halka berip halkyň nerwini oýnaýady. Her çykyşyna men dogry jogabyny berýärdim. Her çykyşyna 16 sany çykyş etdi, men hem 16 sany atwet berdim. Halkam meni goldady, onu goldamady ve şondan hem menden alyp bilmedik ary bardy. Asla diýýärdi ol efirlerinde de bir gün görüşeriz, bir gün men ederim beri ýöne. O taýda erkeklik etmedi. Pasolstwaň ýa-ni konsulstwaň işgärleri uje meni urup tapdan düşürdiler tak. Şonda da ýene meni saklap durlar da, gelip "Göni näýe çykyş etmäni bilersiň" diýip agzyma depdi men şo taýda. Şonda da diýdim men şo merdan bilen ýanky wepa diýdim, "Goý bermen" diýdim. Şu öljek halymda da men şu bilen bir gidişjek, goý ber diýen goý beren oklarda. O ýerde de. Öne erkek de eleken maksat. Ýöne men muny entekda kazat etmeli ýeri gatykän sebäbi şo taýda men maksada özüne de diýdim. Maksat diýdim, eger hakykatdan sen şo taýda bolmaýan bolsaň diýdim, sagat 4-den 7-e çenli pasolstwaň içiniň kamerasyny alyp bersene maňa diýdim. Men şo taýda sen görkezi bilen men ýok şu taýda farkady urýalar diýip görkezip ber maňa şo kamerany diýdim. Ya onam alyp bilmeýär, kameralar öçürildi o taýda. Ýöne kameralar ýa-ni konsullugyň içinde öçürilen bolsa daşynda öçürilmeliler. Sebäbi ilçehana ýa-da konsulluk diýilýän ýa diplomatik edaralar diýilýän edaralar ol aýratyn goragly edaralar. Olaň kameralary 24 saat hökman işlämeli. İçindäkilerini öçürseler hem daşyndakiler işlemeli. Şoň üçin intäk bular bundan sapa bilmeliler. Eger hakykatdan hem maksadam şoň ýanynak Şiraly Sadykow diýilýän beýlekitlerem şo taýyp baryp girip çykan bolsalar, ol hemmesi ýa şol kamera düşen bolmaly. Şoň üçin häzir suwd prosesi başlansa, bularlaryň hemmesini üstadçylar ana ýaňy maksat aýdan bolýar, men niýe konsulluk bilen hiç il dahilym ýok diýen bolýar. Entäk oňa üstadçylar. Eger maksadyň hem şo taýda konsulluga dahil bolup, özüm Türkiýede oturan ýerinden
aktivistlere hücum edip şolar ýaly bir blogerlik işini alyp barýan bolsa, buň özi blogerlik işi däl. Buň özi şpionlyk işi, buň özi şpionaj. Buň özi işgalçylyk, buň özi işgalçylyk, diversiýa. Şoň üçin onam öz jeratyny çekmeli bolar. Tek maksadyň ol edip beren işi, ente gönemeli iş däl ol. Ýöne bir hüjüm hem däl. Eger şoň häzir ilçihana ýa-da konsulluk bilen girdiň hyzmatdaşlyklarynyň bardygyny üstü olaýam gaty uly jenaýetçilik jogapkärçiligine çekilip bilinýär. Bizin şu işi tutuşlugyna suwda ýetirmek, o suwda da diňe bir konsullugyň ikwallä, konsullugyň işgärleriniň ikwallä, ýa-ni sadyk karga diýilýän karga nemäň işgärleri, ýa haramzada Şiraly Sadykowyň yaranlary, şoňa ýardam eden haramzadalar, şoň ulugunda baranlar, muňdaşyndan häzir ýene bir şoňa gatnaşan şonu gurnoýjylyň biriniň şahsiýeti anyklandy. Oň adyna Bekan Ergeşew diýerler. Mukam Ergeşew şeýlemi? Ine Mukam Ergeşew, ine aýallygy erkekligi belli däl bir ýigit bar, şular ýaly doğduğuny gaçlaryny böwäp beren bir haramzada bar. Bu kim aýal mi erkek mi belli däl. Ýöne şo taýyp bir giden oğlanlar ertipdir, ine şu. Ine ýüzüne seredin hi bir adam tapaty bar şu haramzada. Şuň özi asly däne etrabynyň etrap merkezinden ene taýy şo taýda ýaşap ber, ine seredin. Seredin öz çağaňyzda, ine şu haramzada çağaňyz biziň biýgüne raýatlanmada hüjüm etmekde esasy gurnoýjylaryň biri bolan. Şo taýyp baryp ýeňil maşynly adamlar ertip şol aziz bilen merdana hüjüm edilenni şolara meçew görüp şolara komanda berip görkezme berip duran ine şu siziň ogluňyz. Näme üçin etdi şu işi? Halk üçin etdimi? Ya siziň geljegiňiň enatalar siziň bakwydyňyz üçin etdimi? Ýok. Şu haramzada konsullugyň beren görkezmesi üçin gelen bir ittiýaly, güjükýaly bolup şo taýyp geldi. Biziň iraýatlanmady näme üçin o taýyp bardy? Siziň hakyňyz, hukugyňyz üçin bardy. Ýollar açylmak üçin bardy. Ýollary açyň, daşarda galan müňlerçe, millionlarça ilatymyzy gidip geler ýalydyň. Hassa yatan adamlar bar. Çağalary ýurtda galyp öýler, daşarda galan adamlar bar. Şolaň ýollaryny açyň diýmek üçin bardy. Pasportlarynyň möhleti guturan näçe müňlerçe, 10 müňlerçe adam bar. Şolara pasport beriň diýip bardy. Näme erwes zat üçin bardymy şolar? Näme üçin bu haramzadalar olara garşy çykyş etmeli? Näme üçin biziň o baran raýatlanmada hüjüm edip olary urmaly? Şoň üçin siz ýetişdirdiňiz şu haramzada ogluňyzy. Şo maksat üçin ýetişdirdiňizmi? Biýgüne adamlar, halkyň aladasyny edýän adamlara hüjüm et diýip ýetişdirdiňizmi? Ha şu haramzadaňyz edil şeytanyň çagaty ýaly bolup ine şey dipdi. Bagyşlaň bolýan. Häzirini Ankara şäherinden görüýte adwokatlar topary işlemäge gelýärler. Oňa da ýene de şol bilişem şu adam şewegiň ýardam bilen ýola goýulyp ber. Üstesine şol içeri işler ministrliginiň hem şuňa şolar ýaly ýetir ýaksa bildirmegi hem özgedegine gowy oňy netije berdi. Şoň üçin elbetde Türkiýe içeri işler ministrligine de öz minnetdarlygymyzy bildirmeli. Şuňa şolar ýaly operativ ýagdaýda ölen çalt ýagdaýda reaksiýa bildirip şolar ýaly ýokardan görkezme berip şolar ýaly boş adamlyklar üçin biziň ýerleşlenmedi. Bir de olara hökman sag bolsun aýtmaly. Üstesine biziň käbir insan hukuklary goraýjy toparlanmadan şu wakalara ölen wagtynda reaksiýa bildirdiler. Şol tany Türkmen News neşriniň neşri şu taýytyň eýetini Ruslan Mätiýew Farid Tuhfatulyň öz saýtyna da goýdy maglumatlary. Ýöne has operativ hereket eden Täjül Begmede boldy, Türkmenistan Helsinki fondunyň ýol başçysy. Olara da ödegedegimizde biz sag bolsun aýtmaly, şu aktivistlerimiň adyndan bular insan hukuklaryny goraýjy toparlar hökmünde, şu toparlaryň liderleri hökmünde ören gowy iş alyp bardylar şu edek. Şoň üçin olaňam şu işte uly ýardamlar bar diýip men hataplanýan sebäbi olaňam çap edýän beýanatlaryna, pres relizlerine, halkara guramalary, hökümetleri ünserip durýarlar. Şoň hökman gödeginde tutýarlar, hökman reaksiýasy bolýar. Şoň üçin indi ýene bir zat ýöne gynandyrjy zat şu öýlerin opozisyoner toparlar ýa opozisyoner liderler diýip atlandyrýan adamlaryň häzir YouTube kanallaryna teredýän bolyn. Hiç hamala şu zatlar şu tonku 3-4 günüň dowamında bolup duran şu wakalar
bolmadyk ýaly. Şuňa hiç şeýle baş galdyrmadyk adamlar bar. Ýöne gözüňizi aýlap göräýin adamlar, halmyra söýünýidi, geldi käriz diýdi, ýa-ni saparklim diýdi. Şolaň ýöne saýtlaryna, tahypalaryna men bir aýratyn bulara hüjüm etmek üçin aýdam mokda, şulara baha bermek üçin. Ine şular ýaly kynçylykda adamyň kimin kimdigi belli bolýar, adamyň hakyky ýüzi açylýar-da. Şolara hiýnediňde özüňiz baha beriň. Şol adamlar hakykatdan hem halkyň bäkbidi üçin, biziň aktivistlerimiň akwal üçin ala edýän adamlar. Ýa-da ýöne öz kiçijik bir toporjyklarynyň bäkbidini öňe sürüp, geljekde de diňe şol kiçijik bir toporlary bolup, häkimiýet ele almak üçin hereket edýärler. Ana bu meselede de oýlanar ýaly hem düşüner ýaly zatlar gaty köp. Şoň üçin häzirki bolan waka öz uluşly bir katalizator wakaty bolup kalmady diýip hataplaýan, bu gaty oňy netijesi bolar. O netijeler hem men umid edýän ýakyn wagtlarda bilen görür, hem watandaşlarymdan görür. Farhat başga aýtjak goýjak goşok adyňam. Şu taýda diýjek bolýanym, şu Türkmenistan diktator rejiminiň başynda duran diktatorymyza diýjek de türkmeniň bir sözü bar. Ýakma bişersiň, gazma düşersiň diýse, öz gazan çukuruna özü düşmä. Ne üçin diýip häzir arkadaşlar, watandaşlar soramagy mümkin. Aňyrda hem studentler güçtepdi, oynatdy, çäre alygatdy, saglyk ýoluna götürdi, okuwlar diplom alansaňam getirip pasoýsty, goýdy emmesini. Ine şu taýda özüniň samsyklygy boldy, iň soňam şu gazan çukuruna özü bardy. Şumada dünýä ýüzünde maskara edip otur, şu sebäbi bulan kellesi işýan, getmeli, işini bilen ok. Güçtepdi oynap geldi bular emmesem aňyrda. Çäre gatnap. Ine şunu bellek geçecek bolýan. Gaty dogry aýdýan. Ine Türkmenistanyň alyp barýan bilim siýasaty, Türkmenistanyň alyp barýan kadr siýasaty bar. Şoň ödem barıp ýatan çüýrük näme fundamenty esaslanýanyny görkezdi. Sebäbi şo taýdan şolaň okuwjy aýyndan çykýanlar hiç açan dünýä derejesinde, halkara derejesinde akıl düşünje bilen beýasleşip biljek adamlar däl. Olar hem alaq etdiň ýanky gaty dogry belläp geçdiň. Aýdyşyňy diýäli, şey dip ana diplomatlyk wezipelerini belleýärler. Olar hem dünýä siýasatynyň nämedigine de düşünýärler. Olar ana şo bar gören zatlary Türkmenistanyň içinde diýdim zorluk, korrupsiýa, edenetlik, seň elinde hähel wezipe barmy? Taňa näme etseň bolýar? Sen adamy öldürýärmi, urýarmy? Ondan hata torajagam ýok. Olar şeýden şolar ýaly düşünje bilen gelýän adamlar aňyrdan. Gelibem şo jagada şolar ýaly hereketlerini, şolar ýaly faşistlik, şolar ýaly terror hereketlerini daşary ýurtda dowam etdirjek bolýarlar. Indi biz şolara häzir sapak bereriz. Şu wakaşalara gowy tapak berji diňe bir şu gelen şu diplomatlara däl. Ýurdun içinde ýaky tutuş hökümetiň ödüne gowy tapak berer ýaly häzir näme boldy? Esas boldy. Şoň üçin bu işi soňuna çen alyp gitmeli, bu işin soňuna çen alyp gidilmegine elbetde Farhat hem Aziz Mehmedov, Merdan Batyrov hem Murat Ýanguşul Emrad ýerleşmede bar şondan ejir çeken. Bularym siziň uly roluňyz bar, oýnap biljek roluňyz bar. Şonam mertlerçe, merdanlarça yerine yetirerseniz, öz nemeňizde durarsaňyz diýip men umid edýän, bizem gerek bolsa arkaňyzda gollugam bereriz. Hemme etmeli işlerem öz başardığımızdan bizem ederiz. Şoň üçin bir köpçüliklerin birek-birege arkalaşyp edilmeli. Onu hormatly dinleyijiler, bugünkü gepleşige şu ýakynda 1 awgustda Türkiýanyň Istanbul şäherinde Türkmenistany aktivistleriň gurnamaga tyýnanşan protest demonstrasiýasynyň dargadylmagy hem şol prosesde ejir çekenden esasy biri bolan Farhat Durdiýew bilen bilelikde geçirilen täpetdeşligi dinlediňiz. Täpetdeşligi jurnalist Allamrat Rahim alyp bardy. Men serp dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Ýene de bir insangyna ýatlyçykladym. Şular ýaly maglumatlary ýerlemek isleseňiz, soňky täderlikler bilen tanışmak isleseňiz, bizim kanalymyza abuna ýazylmaňyza çagyrýan. Abuna ýazylyň. Eger goldasaňyz gepleşikler halaýan bolsaňyz like belgesine basyň. Hem öz pikirlerinizi bizim şu komentariýa bölümimizde ýazyň. Bizim komentariýa bölümimiz hemme üçin açyk. O taýda adamdan şahsiýetine degmejek, adamlar kemsetmejek, hem kanun bolmayan bolmajak zatlar bar bolsa biz olary hiç ilpiyat berip bilmerik.